Bayramçılığın davarlary paýtagtymyň Aşgabat medeni din jarş merkezi seýliginde ajaýyp portotlara beslenip, oňa gatnaşan çağlaň ýaşajyk kalbyna hem ýeşilik galar. Bu ýerde guralan davarly şäherlere ýurtmyň hökümet adalary, ministrlikler we pudoklaryň durunuş idaralarynyň ýolbaşçylary öz çağlary hemde agtyklary bilen gatnaşdylar. Bağı bostanlygy hemde gür tokoylugy birilen hemde durly oýun meýdançylaryny özüne jemleýän seýilgakyň içi durly aýdym sady çykyşlar arkaly uly şatlyk şowhunday dabarly şäherler bilen bu ýere gelenden ählisynyň ruhuny galkyndardy. Ajaýyp bayramçylyk münasibeti biri-biriniň owudan geýnuli nurany çağlaň dürli çäherlere güýmenmekleri olaň kalbyna egsilmejek şatlyk bagşydyn ýene bir begençli pursatlar bilen utgaşdy. Milli liderimiň nusgulyk döwlet taglimaty hemde arkadaly gahrman serdarmyň döretmek we urmak ýol bilen ýetilen belent sepetleri, uly üstünlikleri halkary giňişligindäki barha berkeýän urunly, jemgyýetmede beýik maksatlaryň töweregine birleşdirýän tutumly işleri, hususan amat çağları münasip terbiyelemek, bilim rugumunu kemilleşdirmek, sagdyn ruh berentlik, innovasion tehnologiýalardan baş çykarýan erjel maksady okuny ýaşary üstürip ýetişdirmek ugruna amala aşyrylýan ägurt uly işleri halkymyň guwanjynyň we buýsanjynyň çägi ýok. Çağları gurman halkary uny biziň döwletimiziň Birleşen Milletler Guramatynyň çağlaryň hukuklary we behbitleri baradaky esasy düzgünlerini eýerýändiginiň, ýaş nesil barada hemişe alad edilýändiginiň aýdym nişan hükmüne giýinden belenilýär. Bu ajaýyp sene döwletimiziň sagdynlygyň we ruh berentligiň ýurdy. Bagtyar çağlaryň mekan hükmüne adabryny dünýä ýaýýar. Paýtagtymyň Aşgabatda çağlary gurman halkary güni münasibetli geçirilen dabarlarda merhban çağlaryň dostlugy, parahatçylyk hemde bagtyarlygy wasp edýän şirin aýdym sadary, ajaýyp sahna oýunlarydan çykyş etmekleri, olaň dürüjülük we sport bäsešleri, şadýan gülükleriniň belentden ýanganmagy, awadançylyk we bagtyarlygyň nişany bolup, köňüllerde ajaýyp watanymyza hemde gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman serdarmyda bolan uwunç hemde buýsanç duýgulary hasam artdyrdy.